Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnäli bilen men Ýogsan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12-nji oktýabrda Balkan vilayatynda iş saparyna bolup, awada Terhet galasynyň täze binalar toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisini geçirdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gurulugy prezidentiň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalaryna garaşsyzlyk bayramynda jemgyýetçilik tertibini saklamak üçin anyk tawsyryklar berenligini habar berýär. Neşriň maglumatyna görä prezident Aydym Sal şowgunly el çarpışmalary aslynda Terhet galasynyň täze binalar toplumynyň ulanylmagyna ak bata berdi. Soňra prezidente iň täze harby tehnikalaryň nusgalary şol sanda söwüşen we gödökçilik kämiler, katerler hemde ýörüýte tehnikalaryň dürli görnüşleri görkezildi. Harby deňiz güýçleriniň maddi enzamlaryň binýadyny puwtalandyrmagyň çäklerini iň döwri wagt tehnik terişdeleriň hemde enzamlaryň satyn alynýanlygyny bellemek gerek diýip habardaýdylýar. Emma täze diýilýän tehnikalaryň hasan we haýsy ýurtlarda nähil şertlerde satyn alynanlygy aýdyňlaşdyrylmaýar. Binalaryň açylyş dawrasyndan soň Terhet galasynyň maslahat salyna Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisi geçirildi. Mejlisde prezident Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalarynyň ünsüni Tadakanyň sözleri bilen aýtsak, esasy bir mesele garaşsyzlyk bayramyna görülýän taýýarlyga çekdi. Azatlyk radiosyna oktýabr aýynyň başyndan bäri gelip boşýan habarlara görä, ýurtda garaşsyzlyk bayramyna giňden taýýarlyk görülýär we adamlar mezuri ýagdaýda repetisiýalara çekmek dowam etdirilýär. Garaşsyzlyk bayram Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça geçirilen 5-nji ady oýunlar ýapylandan bir aý soň geçirilýär we azatlygyň yerli habarçylar bilen gurulňdaş bolan raýatlar büdjet işgärleriniň we studentleriň köpçülik çärelerine taýýarlyk görmekden haly solanlyklaryny gurrun berýärler. Prezident Berdimuhammedow hökümet mejlislerinde hemişe bayramçylyk dawralarynyň we beýleki çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesinde uly türkmen toý görnüşinde geçirilmegini berk talap edýär. Bu talap yerli tinçilerin tasdiklamagyna görä, çäre mümkin bolýança köp adamyň çekilmegini aňladýar. Yerli tinçiler prezidentiň ullan çäre gurnamak köwgesiniň ýüzlerçe adamyň günnelik durmuşyna, gün-güzeranyna, fizik hemde uruq saglygyna yaramaz täsir ýetirýänligini aýdýarlar. Azatlyk radiosu şu aýyň başynda garaşsyzlyk bayramyna taýýarlygyň Aşgabatdan soň Balkan vilayatynda hem başlananlygyny habar berdi. Yerli çeşmeler 2-nji oktýabrda başlanan taýýarlyk çärelerine ýa-da marşrutkalary büdjet işgärleriniň, hususan saglyk, magarif, medeniýet işgärleriniň ýüzlerçesiniň çekilenligini habar berdi. Öýlen saat 3-de başlap giýişlik saat 6-da görewini tamamlanýan marşrutkalar Balkan şäherinde köne futbol meýdançasynda geçirilýär. Aýdylmagyna görä region merkezinde geçirilýän marşrutkalary etrap, owa ýerlerinde ýaşaýan büdjet işgärler, ýokary klas okuwçylar hem çekilýär. Garaşsyzlyk bayramyny adatça harby parat hem geçirilýär we prezident Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine gatnaşçylardan bu gedek harby paradyň hem ýokary derejede geçirilmegini talap etdi. Bu paratda täze satyn alynanyny aýdylýan harby tehnikalaryň mümkin bolýança giňden görkeziljeğini çaklamagy esas berýär. Yerli tinçiler Türkmenistanyň ýyllarynda geçirýän köpçülik çäreleriniň häzirki ykdysady kynçylyklar wagtynda juda artykmaşdygyny we adamlaryň ýagdaýyny hassa kynlaşdyrýanyny aýdýarlar. Şahsy howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran 70 ýaşly Aşgabatly tinçi Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde Berdimuhammedowyň talap esasynda geçirilýän köpçülik çäreleriniň olara bir ýa-da käte 2 aý öňünden görülip başlanýan taýýarlygyň ýurduň ykdysadyetine, diýmek döwlete ummasyz uly meçherde ziýan ýetirýänligini aýtdy. Mundan başga köpçüliklerin çäreleri we olara taýýarlyk bilen bagly käte adam helakçylygynyň hem bolýanlygy habar berilýär. Emma resmi Aşgabat bu habarlary ne tasdiklýar, ne de red edýär.